dinleyenlerine häzir bolsa Türkmenistanyň Tekvando Federatsiýasynyň başlygyna söz berelim. Haýokda tabaý salam. Salam, Mumayna görüşmüzde ýaly Türkmenistanyň sport we ýaşlyk teatr ministrligi bilen bilelikde Türkmenistan Taekwondo Täsirli merkezi hem-de bize esasy himayatkar bolan Aksam hojalyk käkanasyny bilen bilelikde Türkmenistanyň çempionatyny gurnadyk. Ähli turganlary, sunod işgärlere, şeýle atmosfera döretip berenler üçin köp sag bolsun bildirýän. Geljekde de şular ýaly ýaşlary netip bolsa köp eder. Elbette turganlaryň gollawy bilen hemmäňi sporda çağırýan, sport bilen meşgul bolan. Taş şol gepleşigine de köp sag bolsun.